Передвайден, азык остановиться etmeli, düplürek, внутрь, глубже, потому что Тулготта чек yok, потолок yok, он глубокий. Я очень уважаю это Говырвайдианларын. Я брильчище не алеттим, он конечно равнобедренный, ты можешь. И не суат мен айден марал, даже не Марат Сонкудеур мен одно время критиковал несколько работ, очень серьезно ищерет пасаптор, актерские ищеры. Марал, я как халипа человек хочу, чтобы минимум брайда бір клип Кайрат и дальше мы все просим, поздравляю. Sağ olun, minnettar. Mehmet Velif, bizim Mehran Halifa'mız. İnni, Ferdi Halifa, bugün uzak yollarına morta şuun bizim şehrimizde geliptir. Halifa, kliba tomoşa edip belki koş getirinen düzüp yetişenler. Halifa yürek ardığımız. Selamun aleyküm mehribalar. Şuun Oğudadın sayı dolu tüyürs. Ardusu yaşanan ömür hiç denen ömür değerler. Yönül yuvaş-yuvaştan ölmektir diye. Bu tesmeme dağın bel akıllardan biri. Men näme begenyen marallogun Aynurjigim Oğudattır döre diýäňiz. O arduda, o netde, şo netleňizem döwlet bolýa, döwlet tapýa, ýol alýa. Oňa sakatyny zehin nur, talant dur, bayram dostumuz dur, Allah'tan şolar ýaly türkmeniň zehilli oglanlar, gyýlar dur. Başyndyk bolsun jaň, ta bolsun Aynurjigim ýaňam aýtdym. Halipaň ýanynda. Klipde bağışlama güýjüm ýok diýende, bağışlama söýgüde güýjüň ýok bolsa, sungatda halipaňdan oldurma güýç tapjygym. Maraldyr diýip, ýöne güne ýatyp maraldyr diýip adyny almady. Öz aýdymlarynyň agraslygy bilen, özüniň salykatlygy bilen, özüniň adam kärçilik sunatda ýol tapdy. Saňa da şolar ýaly awraly ýol arzu edýänjigim. Ýoluň açyk bolsun, janyň sag bolsun, başyndyk bolsun. Şu goşgulyň ruhuny bir goşgu aşana okap bereýin. Sen meni bağışla, gülüm bağışla, diýip has kiçelen günüm bağışla, ananyp bir kemsiz gözel ýoklugyna çykarmadyk sesim ýünym bağışla. Neçe meýil müýli sahyp özümi bir ýazyksyz müýnim üçin bağışla, esretli sapaly daň arasy boş geçiren düýnüm üçin bağışla. Şanyňa ýazdan sözleň barny men oraksyz oran dilim bağışla, şemaly goşuşyp zülpüň tarny hem daraksyz daran elim bağışla. Bir wasynyň duýgularyny öýkünüp saňa tarap ätlemänim bağışla, sakal elmese de soňky tüýkülük buňyny ýatlaýanym bağışla. Öňem gürlemedik, soňam känimdik, üýtgejek zat ýokdur bu kön enlik. Ýatlamadan dolup duran soň sanlyk şu goşgynym bağışlanym bağışla ömür uzak bolsun. Pelwanjan hojajym janyň sag bolsun. Sağ ol Ferda, minnettar. Inni komentariylar dinleýäs, biziň usfatlarymyz bar. Halipamyz Gasan Halipa, Murad agam bar, Kadir Halipa, Dewran agam başsyna. Saat Qur'anyna özüň usfatlygyny görkezýän. Gasan Mamed, bir el sorpaýyn gaderli mehmanlarym. Halipa, ýürek arduňyz başsyna. Добрый вечер, дорогие друзья. Всех поздравляю с праздником. Сегодня хороший день. Сегодня Марал Дурдаева нам представила хорошую композицию, то есть вот этот видеоролик, где мы получили огромное удовольствие. Хочу поздравить еще раз и желаем вам дальнейших успехов. Все у вас нормально, все от души звучит, смотрится. И всю вашу команду, которые участвовали в этом фильме, я поздравляю. Действительно впечатляющий был ролик. Мы все здесь сидели, даже Кадыр Атабаев, дыхание остановилось. До конца он сидел, слушал. Вот. Спасибо всем. Вам тоже, Маллем. Дай Бог здоровья. Очень приятно. Спасибо еще раз. Большое спасибо. Гасан Мамедов. Başsına gelin bir yerde arkayın otlap bilirsiniz. Esselamu aleyküm mehruhan adamlar. Doğrudanım şun bir acayip gün. İdi payitahtımız Aşşavat'ta, Türkmenistan ilimizde bir ulu toy, ulu da vara. İnsan ömrü kıyıska. Şu kıyıska ömürde insanın geçiyen yolu, her hili kültürler var.
şatlığım var, gaygam var, duygum var, ayrılığım var, duşuşum var. Ine şuma görüp oturuşumuz ýaly Maraljanın sesi ol mehriban ses. Ol Maral aydym aydyn her bir insan bir özü bir insan bolup bir insan kalbyna aydymy dinläp bilýän adam şu aydymny bir parha dinläp bilýän adam. Hökman şol adamın insanyň kalbyna var ya, kalbynyň jümmüşine var ya. Ine on ýerden akar yerden akarmış diye on ýerden götürýär Aynurjan. Belkim Allah'can olam şu halkın söýgüsüne, ilinin söýgüsüne, watanyň söýgüsüne münasip bolur diýip pikir edýän. Ine aýtmaly zatlaryň iň esas aýtmaly zatlaryny men ofer aýdymçy halipalar Maya Kulyu we Anna Kulyu we Hoca Naif, Aýdoğdu Gurban, Hıdır Allah Nurov. Şolar ýaly sulgudyň stülleri bilen bile işlänne. Hemme sahnalarda oýnan, hemme daşary ýurtlarda oýnan. Emma şu Maraljanın aýdyny saprawaj diýen ýa. Aktörlerin, Döwletjanyň oýnaşy, telewiziniň oýnaşy, berde awyçna seridenle kino ünsün böyle aydym. Emma şu kalby bilen aýdýan aydym bilen döwletiň oýnaşy ykbal, aýralyk, durmuş. Şu zatlar adam ýüregini para diýär. Sebäp diýende berde Maralyň kompozitoryň ýüregi, şahyryň ýüregi, onuň da üçünji yerini yetirýän adam ýüregi birleşende şun ýal ölmez ýitmez aýdymlar, şun ýal insan kalbyny oýadýan, insan kalbyny şeýle bir ýyzgallar ýan döredjilik döreýär. Men şoň üçin döwletjany da hemme selvi oglanlar hemmeňi de taňry ýalkasyny aýdýan. Bir näme türkmen halky, türkmen bay öz bir gerçekleri var, kompozitorlary, şahyrlary, aktörleri, rejissörleri, Täs Mehmet ýaly, täze şahyrlary var. Şolary siz wasp etmeli. Şolary siz gelecekki nesile ýetirmeli. Sebäp diýende hakyky sulgut ine şun ýaly ýerde döreýär. Şoň üçin Maraljan, sulgutyň eksilmesin, başyň dik bolsun. Sesiň mundan owazy mundan mährili ýanglansyn. Aynurjanym gelecekde seňi ýetir diýip höwrü köp bolsun, janyňyz sag bolsun. Oglanlar hemmedi ýerine ýetirýärler, sag bolun, taňry ýalkasyn. Köp sag bolun. Halipamız Kadir Atabayev. Bir el şarpalyň gadyrly mehmanlar. Halipa, pikiriňiz biziň üçin başsyn onu ýöregiň. Assalamu alaikum. Hemmeňize assalamu alaikum. Akşamňyz haýyrly bolsun. Dobry вечер, дорогие друзья. Toýmynyň gadyrly mehmanlar şu gün begenip geldik. Sebäbi Maral Durdywan adam kärçiligi, mulaýymlygy, fizikligi, gatkan kine rejissörlüğün ünsünü görýänmi? Ine men şu gün ýaňy klipde film dagyn bolsa ýaňy Täş Mehmediň aýşýaly belki ullukan ýöne häzir klip gyýtgy ýönüm gaty manly oňot bolupdyr. Ina size Maral Durdywana gyýdyňyza gelin erki bilen şu iki sany gyýdanmada bir el sarparyň gadyrly mehmanlar. Ömrüňiz uzak janyňyz sag bolsun. Dogrudanam häzir köp zatlar adam küýsýäňde, ýüregiňde şun ýaly kän zatlar aýdyp bolanok. Ýöne şuňky şefer filmden emir owadan bolupdyr, gelişikli bolupdyr. Onuň döwletçan bilen helwi. Bir şarfaryňla dostlar. Nähili oýnapdyrlar. Kiçijikke klibiň içinde ýaňy men öňüme dogrudy damagym doldy. Şeýle bir söz ýokda, ikisine de döwlete de selwe de aktyorski işler gaty güýçli edipdirler, ta bolsun aýdýan. O şahyrymyz, onu hemmeňiz tanýaňyz, Arslanjany hemmeňiz tanýaňyz, gowy sözleri bilen oňkan kän goşgularyny okuduk, töwelemediýär, köp ta bolsun aýdy. Rejissörlerimiz barda görüň ýok. Hemmeňiz de şu günkü dawaraly günne Maraljan janyňyz sag bolsun. Bayramjan bilen uzak ömür, saglyk dileýän, çağılaňyda, agtyklaňyda hemmesine göder günler ardy edýän şunu ýaldatlar köprek edediň. Sağolun Halipa. Döwran Sapa, Döwran gadyrly mehmanlar. Hemmeňize assalamu alaikum. Maraljan gutly bolsun. Klip gowy bolupdyr, gynançly bolupdyr, gaty gynançly bolupdyr. Ýa-ni halipalar gowdatlar aýtdylarna. Täş Mehmet aga da, Sadım, Sadaga.
Şmat Gasan bilen Kadir Atabayev bir stolda otursa, zordan takladım o ağlaja qolup durur, qıynaşy bolupdy. Su verip köşeşdirdim o. Üstünlük ardy diýen höwdüňe de, Aynurjan saňa da jigim. Mene bolýa diýen o. Kutlu bolsun. Sağ ol abi. İnni Halipa. İnni näme deriň? Biz Mehriban Halipalamyzyň kommentariýasyna dinledik. Men pikirimçe biziň pokoleniýamyzda ýaşlaryň içinde de iň köp işleýän bilen tapawutlanýan kardeşim var. Gel lan ýagşym, gel dost. Halipaň pikirini dinledik, nem şägirdiniň pikirini dinleýär. Gel ýagşym, gel. Zaman hereketde zähmet çekýän. Ýagşy goşgunup. Indi ben berde näme diýeýin? Orýan näle gowy iş bolupdyr, hakykatdan hem gördüm. Sunugata eýýäm gutort diýip men özü şol aňyrtynda giden zat bar da. Şoň üçin men ýa-da udatlar aýtdylar, men original versiýamam aýtdy. Köp sağ olsun niyet, himme katnaşıp eden şahatlama diyen görüşürleri. Aralcan hakikaten hem ovadan akşam molly, bir o uzun molly bir şoň için tüýtürümden utlaýar. Gadakly bolupdyr. Berekli lan bir çepek şalalyň adamlar. Ýürütüşiz davara çağıraňyz ýöne bir welaýatda toýagdan üçin davara gatnaşyp bilmedik. Halipa Türkmenistan halk artisti Akış Saparowyň adynam utla diýdi. Berekallah diyen ene men. Hakikaten hem gowy iş bolupdyr. Ene gowy iş. Adabyň soň ene. Meni çok rahat çany Bayramhan azandy, şol aýtýan şolar ýaly işaretden diyen. Olar gaýtan soňsa fitçe reklam edip berler. Ene. El sarpýar. Şolar ýaly işaretden diyen. Berekallah. Ederler. Ömrü boldum aýdymlar. Halipa, döre diyen aydımlaňyz ýaly. Ýaşyň adam uzak boldun, jana sağ bolsun. Hakikaten gördük. Şowlu bolsun sözü. Şoğlum bolupdyr ýa girmäkem şoğlu bolsun diýdim-de. Şoğlum bolupdyr. Ne diýip bolsa halk köpçüligim ullakan baha berdi. Umid edýän men ýa-ni girmäkem diýdim-de. Öňki klipi birinjisi Bagışla meni. Şo klip men aýdym dinlemeýän dostumum şoň hiňlenen ýerlerini gördüm-de. Şoň üçin Halipa bul aýdymam. Şondan 10 esse köp üstünlük getirýän boldun. Hakykatdan biz şeýle o döwürde ýaşaýsa Allahjan döretmäge, dörden işlerimizi şey edip, mahavat edip, hasem bir o yürütmäge hemme şertler bar. Biz dünýäniň iň asuda ýurtynda ýaşadýan Mehriban arkadamyda, arkadaly Gahryman Ferdarmyda ähli şu dawara gatnaşýan adına köp taňary ýalgan aýdym belä, ömürler uzak bolsun, belent başlar aman bolsun, hemişe de sunat äleminde hemmäňde üstünlük. Работаем. Sağ ol ýagşym. Minnettar. Inni komanda bolup birje bir ýadygärlik soruda düşmeňizi haýyş edýär. Gelin oglanlar tüýsürekden Gel ýagşym, gel. tüýsardy bolar. Iň tüýsardy bolar. Gelem goşulay komanda. Inni hormatly mihmanlara näme edeliň? Işleňizde açyk bolsun, arkaýna oturuň, iýiçiň diýinjalyň we siz bir iýiçýän wagtyňyz biz sahnada ullukan hormat bilen Maral Durdiýewanyň öz aýdymlaryny dinlemäne wagt boldy. Bir gowy aýdymlar dinläliň, iýiçeliň, işleňizde açyk bolsun. Başyny Ýekejimin, belwa. Gaderli mihmanlar, işleňizde açyk bolsun. Bagışla meni güýjüm ýok klibiň komandasyny tomaşa etdiňiz. Egerde emin agdamyz Döwran Saparow ýaly bolýar diýen bolsaň, gelin hemmäni bolýar bel sarpaýlyňda bilelikde. Spasiba. Tüýsürekden mutlaýar. Berek bolsun. Awry bersin. Ahmet Damdam bir ýürek ardyna aýtjakdy ýa. Başystyra Şu ejeler kakalar ulluğuna degise kiçisi ya körpesi kıskanýa da. Onun Halipada yani bu gaptala seredýäni şo pulun ışıkına düşüp ýörmü ho Ahmet arasyna degip dip ýagşa şondan niýe. Ýagşan zehinli oglan ýaňa bir gepleşikde de agdadym. Mehriban adamlar Maral Halipa. Şu aýny urjanyň aýdyma girmegine bir sebäp bolanma begenýän. Dogry dämi? Men şu gyzda sesinem bilen ok ýöne şeýle bir sahna gelişdirdim, hemen bir içinde bir ulu güýç var şu gyzdym. Men duydum, şol güýjem şuwun şu ýerde sen azajyň görkezdim. Ýaqyn günlerde Aydın Muhammed, Aydın Trend oglum bilen ikisiniň bile duetine, klibine prezentasiýa çağırýan netip bolsa. Şuwun şeýle bir ziyafat bolly, ähli sungo diýişgärler üçin motivasiýa bu. Diňe bir adamyň üstünlügi däl. Aktörler, aktrisalar gatgow saýlanypdyr. Jany sag bolsun, şowlu bolsun. Sağ ol Ahmetcan, sağ ol. Sağ ol, minnettar. Inni, hormatly adamlar, edi mihmanlar, inni arkaýna oturýar, iýitçýär, dinjalýar, Maral Durdiýewanyň özüni sahnada çağırýar.
Häzir Maral Halipa bir kitan aýdym aýdyp berer. Ondan soň biz Zenan dogonnamyzyň kommentariýasyna, arzuwlaryna nowbat berer. Arkaýna oturuň, işleňiz açyk bolsun. Sahnada garşy alýar Maral Durdyýewa. Näme aýdym bilen başlar Halipa? Pervanzan, men şu ýerde biziň watanymyzy watyp edýän aýdym bilen başlatam yerlikli bolarmy kaýdan sebäbi biz şeýle bir asuda ýurtda ýaşaýas. Allahjan bize şeýle peşkeş berýän watanymyza gollaw berýän tunga adamlaryna gollaw berýän biziň gahrman arkadagymyz, gahrman arkadagly serdarymyza köp minnetdarlyk bildiretmeliyim. Canlar sağ bolsun, ömürleri uzun bolsun. Gündem Türkmenistan ciğerim canım, Türkmenistan dinim imanım. Arşan alsın şöhratın şanıne, sen aman bol, sen ebedi bol. Merdana sen mertlen mekani, inçeme ägirtlen mekani. Ederlerin ardı eyleni, sen aman bol, sen ebedi bol. Sen aman bol, sen ebedi bol. Asırlarda sen bak bol. Sen aman bol, sen ebedi bol. Ömür bak sen bahtiyar bol.
ine Bravo. şeýle. Ine. Sağ olun. Inne Maral Halipa ikinci aydım ne hilrak aydım aydaly? Ikinci aydım adamlara en yakın zat näme? Pelvan. Elbette. Dost. Dost. Hawa. Şu yerde men en yakın dostum Sunugut'ta en yakın dostum en yürekdeş dostum diýsem men ýalňyşmadymy diýen. Men hasam begenen zadım şu halipalar geldi men şu akşam uçtum. Asmalara uçtum. Size minnetdarlığımı bildirdim. Katı beğendim. Özümem salacağız korktum. Gelirler mi ka, gelmezler mi ka diye pelvan. Alada da bolu yani şeyle işli adamlar vakt tapıp men üçün şu vaktini sarf edenin üçün men niski поклон вам. Спасибо. Siz ýaly dostlar töweregimizde köp bolsun Allah'tan. Men şulaydymda diňe delek edýän hakyky dost. Garyp bolsun, bay bolsun, ýöne hakyky yürekden dost ýanymyzda bolsun. Men pikir edýän şuny ine hakymyz bar da bir replika. Конечно. Ýan kaýdym men ýöne şeýle üstünden böküp gidetim gelen ha. Maral Allah'tan super. Öz stilinde siyasi, politiski aydım. İşo siyaset aydımda hem sen özüm hem şeydim hem aydıp bolýar. Toýst köp siyasi gowaydymlar ba. Ýöne dıkkıs derle через сердце провести любовь к родине, к стране, к людям. Türkmençe aydanda şo söýgüň watanymyza, ýurdumyza prosto sesinde, gözünde, dıhanýanda görünüp dur. Просто супер, мне очень нравится. Aydım. Спасибо. Yöne üstünden böküp beyleka geçme diyecek olan yodum 4 koyar ne 5 mayrip böyle kovaydım birazcık üstünde durotumuz geliyor. Hökman surası. Siyaset aydımı через сердце пропускать etmeli. Через любовь. И şolam bolupdur. Super. Dost aydım bilen nädir? Dost aydım bilen dowam eder onu Halipasan. Dostlar näçe terpaýetden adýaly. Näçe töýsen şonça söýüp bermeli. Ýokdur dostun gymmaty ýa ardany. Dost bolar. Omaçan. Dost sayılacak bolsoň saylygysanma. Çyn dost üçin baryn bergin gysganma. Çyn dost kanatyň bor uçsaň oýlanma. Saňa dilegi edýän dost herek munna. Namat dostlar peş ederdin pileder. Hakyky dost pilderdini peş eder. Bahtylykdan iki gözüm ýaş eder. Derdini paylaşan dost gerek munna. Hakyky dost uzak bolsa da gözden.
bolcak dost gerek munna. Dostlar vardır armanlara gark eder. Dostlar vardır kıyın önüne terk eder. Çın dost olsa sana ömrün sarp eder. Can orta koyacak dost gerek munna. Vaxt düşman olup iyilik sırrın yaymasın. Bolsa şeyle dostun dostu yanısın. Feretap bol kaymasın çaresi. Yükün çekip bilecek dost gerek munna. Biz zina anlamında söz verecektik. Yani başını gönü şu teatr başlayıp. O karara geldik. İni Gözel Aliyev de bugün bize mihmansılıkta Halipa. Selamun aleyküm. Gelin. Akşamı hayırlı olsun hormatly mehmanlar. Maralcanın mehmanları, hostarları, maşallah hem yani şu acayip akşamda hoş gördük diyetimeli. Yankı ehli halipaların aydı şiyali. Esas hanımla Teç Mehmet Halipa'nın aydan sözlerine sonunda oradan bir yankı kliyor ütkoşuk baka berip bilmertim. Oğlum ne evveli yönü yüreğimizde şol klip ornu eletti. Hem Mehmet söyüp gördük, söyüp dinledik. Ondan sonra yankı kutluğun aydıl şiyali doğrudan ben özüm gözümle görüp kayttım da giyeceğini teknik oradan işlev oturan oğlancıklar görüp kayttım. Giyecetinin günlüğü edip tehmet çektiler, işlediler, yerine düştü. Son için kutlu olsun niyetimeli. Televizyon sana ayretin, devleti kendileri ayretin, teli hormatımız var, köp sağ olun. Şuları yali işleri ediyanıdır. Maralcan, canın sağ olsun. Sağ ol. Başın dik olsun. Yankı dost aydın dinleyenine doğru maysam men şu gün aysın, nire daysın men dinle ödüm getiriyen, ödüm getirdim diye niyetim olacak. Canın sağ olsun, ses çağadın, bundan belentlerde yanlansın, maşgalan arasında da başın dik olsun. Şulun gelecekte bağıtlarına, qovucu günlerine, bağıtlı günlerine konup yaş edecek olan. Aynurcan'ın çağırayalım mikrofonu. Çok mani suratda. Aynurcan. Başüstüne. Gel. Selam Aynurcan gel. Sana de çıkardım. Şu ecen yada avreli, oğudan sesli, avreli maşallah olup yetişmemler de diyen. Ses çağadın belentlerde yanlansın. Yetse очень люблю. Спасибо. Arduan hatırı olsun. Hemen yine de bir daha yadından çıkardım. Şu tayda men öz bilece oturan jorolum, Maralcan'ım jorolum, menem jorolum. Miwe, Ceren, Gövher, sizin amadınızdan utlayan berdi. Sizin amadınızdan utlayan. Sağ olun. Bereketler. Sağ olun. Ullakan hormat bilen bugün bizde mihmansılıkta bizden mehman Halipa'mız Gülalek Yediret Kuliba başsına. Ullakan hormat bilen bir fikrinizi dinleyelim, tamam beyleki de anamda söz verirdi. Başsına. Türkmen sınıgatının zimerreti 03 senesi 04 senesinde şutayda bir konser edipdik. Türkmenistan'ın halk artisti Maral Durduyeva bilen Qurbanov'un ahli eserlerini aydımları simfonik orkestra bilen jarlaydıptık. Şol konsert Maral Durduyeva'nın repertuarına en ulu orun tutan ustad kompozitor Qurbanova bağışlanıptı.
Nuru Mehmedov'tan soň Türkmen aýdym saz dünýäsine ýene bir geni bar bolsa şol Gurban Gurbanow. Eger Gurban Gurbanow Maral Durduýewan saýlan bolsa, aýdymlaryny bagş etmek üçin diýmek Maralyň sesine öýüşkün wadyr. We ýene bir aýratyn aýtmaly zat bar. Belki ona genetikada diýerler, ýöne beden guruluşy, mehirliligi, çustva vkusa diýär, saýlap bilmegi aýdymdan başlap, lywas saýlamakda marallan öwrenmäge zat ken. Şoň üçin türkmen süngatyna sen ýalyk şahsiýetiň aýratynam zenanyň barlygy üçin begenýän. Beethoven şey diýipdir. Akıl bilen duýguň arasyndaky köpräs aýdym saz diýilýär diýipdir. Biziň aklymyz bilen duýgumyzyň arasyndaky köprüň üstünde duran owadan ýyllar sen. Спасибо. Klip hakda artistlere aýratyn sag bolsun. Selväde, döwlede de, maýada, umuman teatrın repertuaryna spektakllarda keşip döredip ençeme ýyllap ömrüni sahna bagş eden artistler üçin aýratyn çapak çalmaly adamlar. Olar tiktoker, bloger däl, olar sungat bolup ýaşaýan adamlar. Minnettar, gülälek, minnettar. İnneki bizim ihwansılıkta Mehran Halipolamız var. Enes Recepov var. Bahar Hocaýewa var. Mehran Negeliýew var. Gyýlarymyz var. Başsyna ak gözelliginim var. Belki şu stol bolup jemlenip baraýlyň ýesi možna. Ýürüň. Hani bir ýürek ardy ulanyňy pikirleňizi aýtsaňyz, onuň ýene de dabarany gutluglar bilen dowam ederiz. Maralcan, şeyle yani tolunmana otura bilmedik. Allah'can soğlu olsun, daim hüvürü köp olsun, daim sen yüreğindeki tileyen arduğulun, tileyen vatlarına yet. Kıyıcağılığım üstünlük Allah'can yol açılsın Allah'ım. Şeyle tüveleme koy, kat koy, tüveleme, ne söz yok. Bu artistlere da kat tüveleme koy, mene hiç sözüm yok. Diyorum, doğrudan oturduk da gözümde yaşayla. Son yani üstünlük, hemen de Allah'can canının sağ olsun, görecekleriniz koy olsun. Sağ olun. Salam mehriban adamlarım. Şuun hakikatten am yankı Halipamız Gasan Mamedovçun aýdyşýaly. Şuun hakikatten am praznik. Sunga da adamların başını cem etdi. Türkmenistan halk artisti Maral Durduýewa. Gow güne ýygnady biziň hemmämizi. Sebäbi begenýäs şunýaly gow güne diýdarlaşmagyň özü bir uly bir zat sunga da adamlar bilen. Şonu gow eserler döreýär. Ýöne men hemişe halipalardan soň gürlemäni kyn görýän. Sen böyle Teatçlamet halipada soň gürlemek, pikirini aýtmaklyk men özüme bir hil görýän. Şonda da men kysok gördüm şo klipden ýa-ni döwlet bilen Selviýem üçin birinji klipde. Gaty ütköşk täsir etdi. Hakykatdan hem beýle halipalar aýtdy. Näme üçin ütköşk hiç hili hereket ýok, ýöne gözü bilen, duýgu bilen hemme zat aýtdy. Maralyň aýdymam gidip dur ýöne şonu yankı artistler gözleri bilen, emosiýa bilen berdiler. Men birinji göremde, berde açyk mertrak boljak bolum, ýanymdakylar görüp, men telefonyny göremde gaty täsir etdi maňa. Onuň döwletiň ejesine, kakasyna aýtdym, şeýle mene gaty duýgulandyrdy diýdim. Şoň üçin izinem ýan gördük, öwrü köp bolsun. Adamın ömrüne bir önümlü işleyen döwür bolýar. Şu sen has gow ýerde dursun. Mundan meýlegem üstünlük arzu edýän. Sungatda iziň ýöreçek gyjagadyň gelýär. Jigimjan ýoluň açyk bolsun. Bagtyňam maňlaýyňam açyk bolsun. Ejeň kakyň sen marada alady diýänler sungat ýoluny bir ýoluň açylsyn diýip şolaňam adaby gowuşdun. Şeýle begenýän hemmeň janyň sag bolsun. Gowullarda duşmak hememde miýeseresin. Sağ ol. Akşamlar hayırlı bolsun. Maralcan, men kändir uykudan galýan adama däl. Gije 11-12 bolýar eýem ýatýan men. Случайно gabat geldi tagat 2 ýaryny birden eşitdim bir ýerden çykdy TikTokda. 2 tetrini dinledim şulaýdymyň. Soňra Maral SMS etdim. Sen meni uykudan goýdun diýdim. 2 sagatlap ýatyp bilmedim. Şun näme ka buň soňy
Soňa nämelen jemlenýär diýip şey dip garaşdym men şol aýtma Maralkan. Ýaňam hemmämizi bozduň sen. Şoň üçin ömrüň uzak bolsun. Maraljan sen ilmidama hereketde kadam, işeňir. Edýän işiňem bereketini gör, ömrüň uzak bolsun. Aýlarjan sesiňe gowan garan. Sesiňe al owadan bagtyň bolsun. Sağ ol Maraljan. Ähli aktyorlar sizde sağ bolsun aýdýan. Utryr bizetmän. Gereginden artık hareket etmän şeýler duýgu bilen görkezdirlerden bähriýän. Hakykatdan melakeşdi. Siziň hem ömrüňiz uzak bolsun. Üstünlük size de. Maraljan. İlk bilen hemmäňize salam, dogançyklym janyňyz sag bolsun. Maraljan gutlaýan. Sen aýdymlaň töweleme Allahjan. Mudamata. Daim asmanyny parlasyn, sunuwadyň janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Aynur kamam. Ine bagtda ejeň bilen şeýdip aýdym aýtmak Allahjan. Ýoluň açyk bolsun gülüm. Janyňyz sag bolsun. Gaty gowurdym. Klibi. Gülýany. Ağlamadın demi? Inni yer gelenne hormatly mihmanlar, halifalar Aynur'un ödünem sahnat çağırdık ve men pikirimçe Aynur'un aydımlarından dinlemene wagt belli. Başsyna, Ulukan hormatly Aynur Safarowa. Duyasım geliyor, dim alıp çadini
Berekella. Aynı orada üstünlük ardı ediyen tüyüşürükten. İnşallah bir o toylarda görüşüp duralım. Yeni bir aydım dinleyelim. Sonra ne hemen bir kutlu oldun artık. Başlasın. Özüme çeken gözlerim var sen, canım aliyan sözlerim var sen. Her örümde donup kalyan men, şehit göçük gözlerim var sen. Ananay, seni şeyle varsa ye. Ananay, seni hep özümden geçer. Seninle bu yürek, beni yaşadı seninle bu yürek. Enine değin ayda ayda, seninle bu yürek. Seninle bu yürek, beni yaşadı seninki bu yürek. Enine değin ayda ayda, seninki bu yürek. Nire baksam seni göryen, töwerüğümden gözleyen, akıl huşumu yitirip, yine ünsem sana beryen. Bu bolşuma özüm hayran, aşka düştüm bollum veyran. Geleyde sevgilim bana, edeli bu dünya seyran. Ananay, seni şeyle varsa ye. Ananay, seni hep özümden geçer. Seninle bu yürek, beni yaşadı seninle bu yürek. Enine değin ayda ayda, seninle bu yürek. Seninle bu yürek, beni yaşadı seninki bu yürek. Enine değin ayda ayda, seninki bu yürek. Ay berekella. Aynı orada minnettarlık bildirýär. Inni hormatly mehmanlar, hanımlar we jenaplar, mehman kardeşler, Maral Durdiwan adından şu günkü çärämizde gatnaşan ähli mehmanlara tüýsürekden minnettarlyk bildirýär. Bize wagt aýraňyz üçin tüýsürekden minnettar. İnşallah siziň hem toýuňyzda gatnaşalyk. Inni Fahna Melisan çağırýar. Yaş yigidimiz, yaş sadanamız, yaşamolsa bu bir özüne muştuk kazanan sadanamız. Bu fadlar çalıp berer, çäräň ahyrına çenini çalar. Arkaýyna oturun, iyi biçin, din jalyň, isteýäňiz açyk bolsun. Mehmanlardan haýyş edýär, bir gaýdyp barýakalar. Bandyr goňuna bir interview berdiňiz, biz üçin olam bir ýadygärlik bolar. İsteýäňiz açyk bolsun. Güýjüm ýok klibiň aftery Arslan Kertiýew. Arslan ağa, häzir klibi bileze tomaş etdik, memnun ol. Klip näil bolupdyr? Klip gatygy bolupdyr, aýdymam, klibim yerine düşüpdir, şeýle duygulanýar. Şumun küçükler döredip berýän, o bize şeýle işlemäne şuňal ýollar açyp berýän. Gahrman arkadamydyň, gahrman arkadaly terdarymyň jan sag bolsun, görjek günler gowy bolsun Allah jan. Janyň sag bolsun. Sag bolsun. Işiň düstinlik owa hemişe galamyň ýeti bolsun. Maral Halipaňam jan sag bolsun, munyam sesine bolsun Allah jan. Köp sag bol. Iň owadan sesli diýip hata berýär. Hemme kliplenmeden, kino olanmadan after olmagy Twitter'ımdan adı. Sağ ol. Toyda hoşalam, sağ olun. Hemme bilelikde klibi tomaş etdik. Ahlat Wordov şu klibin sağdan işlem. Ahlat yerine düşüpdi. Allah'ın yerine düşüpdi. Sağ ol hocam. Maral Halipada üstünlük aynı orada. Ne dip bozayan o işleredir.
Ava, haladığım normal. Super. Sana da üstünü vardı hocam. Demir, üstünü o değerli. Bizim inniki interview alayan mihmanımız. Oğuzdan gıydımız. Şehrizada. Şunu davara neydi olsun? Maral Khalifa Aynurjan Qutloyan шоу Уорсон клип мне очень понравился. В дальнейшем я вам желаю успехов, процветания. Спасибо. Тегам yerine aydınlan kim işi? Şoul olsun. Спасибо Sağ olun. большое. Ardılın hatırlı olsun. Qadrli tomoşaçılar, ine banyanın önünde biz 24 saatlap durman aydım bilen Energizer Khalifamız Mekan Atayip. Mekan ağa, şu davarada hoş gördük. Davara neye geçti? İlk gülen hemmeler, salamu aleyküm. Diysen kızık kıl davara oldu sebebi. Bugün Maral Doğancımız, Halifamız kat üt köşk tədelik etti. Bize de bu ul motivasiya ver ya şunyal tədelikler çıkar sebebi. Sen özün şunyal üt köşk edesin geliyor. Gelecek yaşlara da hani aynı orcu giymediler bile dua ediptirler. Hep olsa işlerine üstünlük arzu ediyen aynı orcu giymedi, işine üstünlük arzu ediyen o tədeliklere karışıyaz. Kaniyasına mena kiçiliğimden Maral durduğu ve değilse bir hakikatten bir ullokan sunottul doğuncumda şeyle goğurayan hormatım oluyor. Allah can sağ ol. Bile iş yaşmayım nasip etti. Bile aydıma mayttık, dua edemayttık. Yine bir teyze aydım bile Maral bile hava. Yine oraya da kutlu olsun. Prezentatsiya katı goğurlu, katı kızıklı geçti. İn goğdatlarım arzu ediyen. Maral doğuncum canın sağ ol. Ehli toylanmadığın bedeli Mekan Atayip. Sesin belent bolsun. Canın sağ ol. Bozuşup başlalı, ne bitmeni taşlalı. Bu varvatlayın dünya düşün. Qaraysın bilen yapma, gözüm oynadıp bakma. Ne etmesem bunu düşün. Sana olan sevim başka, olmadaşta, yakınlaşta boş geçirmeli bu vakti. Düşün gelmedi bu dünya bakı. Sana olan sevim başka, olmadaşta, yakınlaşta boş geçirmeli bu vakti. Düşün gelmedi dünya bakı. Saçlarını daraysam, vah yanına baraysam, şunda batlı buluruz anan. Gizeden son yaktı var, her adımın vakti var. Tavr etmesen bunun oğlan. Sana olan sevim başka, olmadaşta, yakınlaşta boş geçirmeli bu vakti. Düşün gelmedi bu dünya bakı. Sana olan sevim başka, olmadaşta, yakınlaşta boş geçirmeli bu vakti. Düşün gelmedi dünya bakı.
Qadarly mehmanlar, biziň indiki mehmanymyz, aýdym şeýdimiz, Gulala Qulmurado. Men Gulalaň hem aýdymyny gowgarän ýöne fransuz diline ýerine ýetirýär. Şol ýüregime barýar. Bulakda bar näle geçdi? Спасибо большое. Gatygydyqly gowy geçdi. Haýyrly, uğurlu bolsun, täze klibiňiz şowly bolsun, Allah jan dinleýijisi kän bolsun. Prezentasiýada iň ýokary derejede. Super. Super bolup geçdi hawa, men ödüme haladım. Maral Durdy we Halipa Aynurjan işiňizde üstünlük şowly bolsun, ýene bir gedek gutlaýan tüýsüregimden mähirli. Spasibo Gulala, gardulan gadyr bolsun. Teňem hemme ýerine ýetiren aýdymdan, şekilli aýdymdan hemişe udaşly bolsun. Spasibo, gardulan gadyr bolsun. Spasibo. Biziň indiki interwiýu almaly mehmanymyz Berdi bagşy. Bersan, şoň güni hoş gördük. Tuwalama ýaňy dabaraňam şaýady bolduk. Güýjüm ýok. Tomaş ettin. Klipde bir duygulandırıcı fırsatlar boldy mı? Gatwo, söz yok. Halipa tuweleme, Ustad Allajan. Aydymlary tuweleme gatw gowy. Aynurjym Halipa ýalbek Ustad tolp etişdin. Şowly bolsun, nan bolsun, tiýlap çağırana da minnetdar. Bersan, seňem her bir ýerine ýetiren aýdymdan, çalýan saatdan owadan ýurdumda belentden belent ýanlasyn. Janyň sag bolsun. Hoş gördük. Köp sag bol. Yüreğim bağlanıp sayladı seni başka yar yürekten bana başka yürekten Olmadı kendi içimden yürekteyse başka yar gerekten bana başka yürekten Sana ta derdi tüylerim gerekten başka fikir gerekten başka yar gerekten Sana düşüp bakladığımız yürekten yar gerekten bana başka gerekten Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Başka yar gerekten bana başka yürekten Olmadı kendi içimden yürekteyse başka yar gerekten bana başka yürekten Sana ta derdi tüylerim gerekten başka fikir gerekten başka yar gerekten Sana düşüp bakladığımız yürekten yar gerekten bana başka gerekten Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar sende Seni söyleyen yüreğim var bende Seni vermen hiç kime tüy açar